Dağlar deyip geldik Orse diline, Duştu adamların müngläp hiline. Dakmensiz gezip signaleştäýsek, bir girem zok açıp sıçan hinine. Orsçan bilmän gelseň, kösenjüň ýüzür. Näçe işleseň de orslara azdır. Esas naharlarım şugunlar çorba, olam barda ýuwan, barda da duzdur. İşiňem agyrdyr, biliňde guşak. Gece işlersin, sensizdir düşük. Sıylamazlar asla, gelmişek deyip, her pursat basarlar, depäňden aşak. Başlıklar güllürmez, çekçeğin geptir, aladalar tokmak, kelläňem deptir. Bizahray bir ýyldan işlesem gitjek, deyip ýören türkmen, Orsetde köpdür. Orset äşeýle, pul däl, gar ýagypdyr. Gar içinde eller, dollar ýygypdyr. Näçek işlemeli, diş gysyp biraz, sebäbi arzular ölmän dowupdyr.